çocuk iğnesinden doğulup Qurban Bayramın şally gülleri bilen bilelikde Türkiýanyň Bursa welaýatyndaky ýaşaýan türkmen ýaşullary, medeni işgärler we ýaşlar ysynjykly medeni ýygnaga ýygyndylar. Bu ýygnakda okuw ýokary bilimde öz okuwlaryny tamamlan ýaşlara, ýaşullar we medeni şahsiýetler tarapyndan kızgın gutlanyp howeslendirildi. Tabara gatnaşdylar şöyle programlar ýaşlaryň bilim almaklaryna dowam etdirmek, cemiyete hizmet etmek ýaly pikirlerini arttyryp biljekdigine inanýandyklaryny aýtdylar. Häzir wagtda cemiyetiň öňkülerdenim has aň düşünje ilim bilime möhtaçdygyny bellediler. Merhaba, ben Amine Hemra, Sinop Üniversitesi İç Mekan Tasarım bölümünden mezunum. Bu programda büyüklerimiz tarafından öğrencilere hediye ve plaketler takdim edilmektedir. Bu programın amacı öğrenciler arasında rekabet ortamı oluşturarak daha iyi sonuçlar elde etmektir. Herkese merhaba, ben Esat Emrah. Bu yıl Afyon Kocatepe Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Bizler Ormankadı'da yaşayan Türkmenler olarak her yıl, her bayramda bir araya gelerek etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinlikte liseden mezun olan, üniversiteden mezun olan veya eğitimde derece elde eden öğrencilerimize büyüklerimiz tarafından ödüller ve plaketler takdim ediliyor. Bu etkinliğin en önemli tarafı öğrencilerin ilime ve bilime teşvik edilmesi. Ýygnaga gatnaşan ýaşullar bilimli ýaşlarymyzy howeslendirmek jemiyetimiziň gelejegine maýa goýumdyr. Ilim alan her bir ýaşymyz gelejegimiziň ýakty çıragydyr dedi. Şöyle hem ýygnanşykda agzy birlige, duýgudaşlyga we ýaşlary howeslendirmekde öňün medeniýeti saklamaga unus çekildi. Gatnaşdylar bilim alýanlaryň ruhy goldawynyň üstünliklerde, ösüşlerde mühim rol oýnaýandygyny ma'lum etdiler. Turly ýurtlarda, asas hem Türkiýede okuw okuyan Afganistan türkmenleriň ýaşlary turly kynçylyklar bilen yüzme-yüz bolýarlar. Ýaşullaryň we medeni şahsiýetleriň maddi we manawy howeslendirmelerine we goldawlaryna möhtaç bolýarlar. Bu ýygnagy Ak ýol guramasy tarapyndan ýola goýulypdyr. Şöyle maksatnamalaryň dowam etmegi ýaş nesliniň arasynda ilim we bilime bolan süýgi we medeniýeti hasam güýçlendirip ýakty gelejege ýol açar diýip düşünýärler. Aýdylşyna görä şöyle medeni çareleriň geçirilmegi diňe bir ýaşlaryň howesini arttyrman eýsem daşar ýurtlarda ýaşaýan türkmen jemgyýetiniň raýdaşlyk, jogapkarçylyk ruhuny güýçlendirýändigini bildirýär. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.